Basayım mı? Näme bassak? Zak şeker. Utýaňymy bugun tulýaňyzmy? Belli da yok. Utýaňymy bugun tulýaňyzmy? Kim utýa bugun? Minut ya. Nime? Kardeşimiz lay bilen bunun Tesla var ha. Ha, Tesla mı? Sonra alayca insan hesaplamalı kim var onda? Ne özüm bile mi? Ne özüm bile mi? Ne kadar düşünüyor abi. Vay. Ay Kerim halde bilen bäri öwül garnaşrak da şoň üçin Kerim açpaz ýeşredi ýa-da Şeylem ya. o mene nägirler wagt dur. Ha ýa bu Tesla. Al. O da Al bu Tesla. Yo, fazyaş. Ölmeli mi? Yo, ataşlar gana zokul fazyaş. Benim anladın mı? Yo. Ataşlar gana zokul fazyaş diye beni gırlar wagt fazyaş diye. Al. Ya degi şart bol adam tedeli bolar. Koştum adırını. Adam talebe. Ben kolmu zaten Meýet ýany, näme meýet ýany? ne gitse? Meýet. Gustör valayın adım. O, tuğanam näme seňe magram gidora baryp durýdy. Atın atly meýet. Tak связь var mı birinci? Meye? Хорошо mi? Hello. Ana dong ya, Hong Süleyman. Bu ka dong ya to. Näme jogaşy ismekde, goz işleýän kyn takalay. Goýamam. Komentarya men asla. Yok açsak bolan, yok bolan. Meye don otyra ne medeli? Salam açta tawalla şaýda. Taw özüň üçin näme bolar? Agar dong ya wagt diýip bar şansy ýitirirsin. Bala adam saylalar meye. Ýöne men sen kirip bolandyr. Düşündüm. En sere şu bana bassam ya bıydı hop efir yapılardı. Özüň. Meni sen çykaýyn. Jany tawadan görýäň. Me yapıp koyveray da meye. Bolle. Davay. Don otyrsana. Tak, in kim alsak bol ya. Kervanım olmadı ha? Kervan. Bu ne yapsın? Kerwan bolar, näme bolar? Bolar kerwan. Kerwan tanaýat ýöne. Aydın. Kerwanam bolar. Kervan'a bassamayadı ne bolýar şu? Me yapmak. Bolluk. Me havarla sörtüp Kim sağ ol. şansındır Süleyman ýatkyn çykarma. Kervan alayın. Kerwan ma donso. Olmasa sen eğer bulam olmasa özün neme daydı özün saylaydı. Kesa? Selamun aleyküm. Ve aleyküm. Kovmi asmi? Yaxşı, kovum söyleyeyim yani. Normal. Evrocu normal. Sese çıkıyor. Oğlum ma görünü kamerany. Tak. Bitti. Kesa senem don yanmay. Salam Kerwan. Oğlum kovuşsan, kovum yağdayla. Hudaýa şükür olmadyň janyň taňmy. Şu wagt sesimiz arasynda bar ýa-da mesafe soň bakana bolmady ýalam. Lat narmany gel otur. Bolly. Gitmesi başlana görüp dursun, şu wagt goşuldum seni. Yo, gor otur. Bolly. Onda sonra düşünýän häzir Süleyman hakda, dörejür hakda, bilir aýdym hakda bir sorak berýän. Dör saram jogap bolar, şuň bir dogry jogap. Senen biljek konu ýerde bilseňä, dostuňa Süleymana üçlük getirip berýän. Bilmeseňem ziýany ýok. Hem ziýany ýok da. Gynanmaz. Melek otur. Bolly. Kerwan taýyn bolsaň, men sorak berjek 1 minut wagtyň bolar. Bol ber arky. Bolly. Ana Kerwan taýyn bolsaň sorakmaz şeýlerek. İstem son vakt tutunu. Awa, soramaz şeýlerek. SB tarafta tanalyan Süleyman Uşakyň dar aty aýdymy bar, bilýärmi? Näme atly? Dar. Tanskan dar. Şol aýdymynda, ýani gaýtalamasy bar. Gaýtalamasynda dar sözü näçelerek gaýtalýar? Ýene bir gaýtalaýan soragy. Süleyman dar atly aýdymyna gaýtalamasynda dar sözü näçelerek gaýtalýar? Soragy düşündiňmi? Awa. Jogaplar. Fikir 10 sekund, 20 sekund, 30 sekund. Wagt bitdi. Dur eşitdim diýsin na. Eşitdi.
Düşündün sonra bu. Ne? Bolly. Wagt gitti. Darfy'da näçe gaýta. Düşünün antar. Düşünün. 8, 18, 28, 38 variantlar. 18. Anyk jogapmy? Wagtyna bap kirlenmäni. 18. Bolly. Köp sawol kerwen. Sanın sawolsun işin düşnardy diýen. Kabul edýär, Süleyman sawollaşam uçurýan. Hiç komentar berem tok. Keşan. Yok, yapma bunu. Sanın Ay havarlasın. Balyada. Dinletin on. Kerwen özüň çykay. Sen elleme. Yol çıktı. Bol çıktı dem. Komentar açsam dok şu wagt Kerim'in Süleyman'ın patpişki dostlar görýän bolsaňyz, biz hiç komentar açsam dok gitmeşiň, ýagny sorulmadan dogry jogap bilmek bolsaňyz, şu wagtdan Art Production'yň bütün sahypasyna goşulýaňyz, edip bolsa bir näçe günden gitmeşik taýin bolanyň jogap bilesiňiz. Ýöne häzir biz bilen hoşlaşýas, uzak wagtdan men üçin Art Production'yň bütün sahypasyna girýäňiz. Lakin bir saatdan 20 gün ondan gitmeşimiz geçen sene yazdık tık hek knopkan insabatlaky batıl edişi beýleşige gider. Şu tomşydym. Onu hemen mut reklam olsa ayrılıyor. Öldürükmem. Öldürükmem ama da. Onu da olaşa, Süleyman. Hiç aytmarlar. Yo, hiç aytsak ya. Bir sağ olaşa. Emme da sağ olun primoy füre. Ravno yerle naptın giran indi koşoya. Komentarı men sonra goýar şu komentarı. Haçan indi görüşürüz Instagram'da diýerler şu wagtda. Söylenme. Komentarı. Yo, ýygy-ýygydan nesip boldy. Rasy dogry. Ýygy-ýygydan. Men YouTube kanalyma da goşulun oglollo. Täze aýdym gelýärmi? Täze aýdym gelýär, täze gitleşikler gelýär. Bu sanam taýin bolan öz kanalymyza nemeden paýlaşan sylkadyny. Kerim. Tanadyňmy Kerim Halife? Awşa ýazdy oglollar. Kerim Halife gel. Köp sağ olun. Onu ösürýän bunu. Awol. Diňe, hemme da işi. Emme sağ olun. Uttu goýdan bilemek ýöne görürse. Boldy. Kerim zaten sağ olun.